pınhan eyler. Bahyl adam mihman alsa bardadyny pınhan eyler. Bir ýurdun bazary gylsa her bir adam dükany eyler. Belekden çektim amany, göwnümden gitdi dumany, daim hicran bu watany öz üçin mekan eyler. Gaçmady panydan uýulyp, gelermiş kanatyn ýaýyp, mert ýigidin erkin alyp görüň pelek nadan eyler. Jahanyny öwüt beripmen, öwüt tutuşyny görüpmen, bihuda ýyglap ýörüpmen, pelek daim guman eyler. Uzakdan geden ýollarym, neyley asma pay gollarym, 50 çinne saallarym ýörüp onlara wan eyler. Gaflatdan çykmady başym, daim pelekdir ýollaşym, oturmuşdur ýakyn goňşym bütödümden girýan eyler. Çykyp men zünnar baglaýyp, jany jigerim daglaýyp, mağtım ulukan ağlayıp bir hasratlı destan eyler.